Ine şu gün ýolda men gowja oglanjaga dostum Dawud Serdarov seýlemi 9 ýaşynda ýurtlaň şäher merkezleriniň atlaryny bilýär seýlemi. Gittikmi barlak görelim mi? Ýöründe Avustraliýa, Canberra, Azerbaýjan, Baku, Argentina, Buenos Aires, Awganistan, Kabul, Belarusiýa, Minsk, Braziliýa, Brasilia, Uruguay, Montevideo, Велика Britaniýa, London, Venezuela, Caracas, Vengriýa, Budapest, Gana, Accra, Honduras, Tegucigalpa, Daniýa, Copenhagen, Egipet, Kair, Irak, Bagdad, Türkmenistan, Aşgabat, Kazakystan, Astana, Amerika, Washington, Hytaý, Pekin, Koreýa, Kayseri, Severny, Hainan, Kuveyt, El Kuveyt, Livan, Beyrut, Malayzia, Kuala Lumpur, Mongoliya, Ulan Bator, Rossiya Emirlikleri, Abu Dhabi, Paraguay, Asunción, yeni Senegal, Senegal, Dakar, Tayland, Bangkok, Tacikistan, Tacikistan, Dushanbe, Uruguay, Montevideo, Horvatiya, Zagreb, Fransa, Paris, İtalya, Rim, Özbekistan. Taşkent, Malades. Indi yaşayan yerlerden bilýän, dogry dämi? Kim ýerde ýaşasa, şota kaýsy awtobus bar ýa, şonu bilýän, dogrymy? Mirçe. 38 var ya böyle. Gunçtaýdan mı? O edil tek vardı. Tekebazardan uğraýas, dogry dämi? Bir Tekebazardan uğraýas, şonda haýsy awtobus nira bar ýa, şonu bilmeli, dogry dämi? Bitdikmi? Mirç. 38. Olimpiya şäherjigi. 19. 11-nji mikroraýon. 84 gece 17 gece. 30-njy mikroraýon. 23. Bizmeýine barjak Tekebazardan. Tek vardı 60 62 74. Bagra barjak. Hayır tek mi? Hawa. 50'lik. De.